Käbirler diýä musulman doganlar biziň aramyzda şuňa meňzeş gepler eşdilýär halkymyzyň arasynda. Gidip gelen barmy diýä. Ay bize musulman bolyn, nanyas bolyn, gidip gelen barmy diýä. Hawa musulman doganlar gidip gelene bar. Gidip gelen bar. Onun kimdigini häzir aýdars. Ýöne ondan öň aýtmaly zatlarymyz bar. Ol hem musulmanlygyny birinji bilen iman şübhe kabul etmeýär. Şübhäň bolsa kafir bolýan. Ay menen musulmanna emma ölüp aňryk gidip gelene ýok diýip şübhe edýän bolsaň, eýýäm näme bul kişi kafir musulman däl. Hatta namaz okusada, haja gidip gelse de ahiriyette ölüp dirilmekligi şüphesi bar bolsa, bul eýýäm näme kafir bolýar. İman şübhe kabul etmeýär. Bu birinji mesele. İkinci, gidip gelen barmy diýenleriň pikir edişi ýaly musulman doganlar günne günaşa İstanbul'a gidip gelen ýalak o dünýä gidip gelinýän bolsady, onda sinagyň manysy galmaýar. Eger de günne günaşa gidip gelinýän bolsady, dünýäde kafir galmazdy, her kim musulman bolardy. Çünki gidip gelen aýtjak, "Ne planyny gördüm, plan kafir gördüm, plan müşrik gördüm, plan bidgatçyny gördüm, azap çekip durdular, agyr hasap berip otyrdylar, şeýle kyn ýagdaýlara sebäp bar bolupdyr, bolýarlar" diýip näme aýdardylar. Netijede näme dünýäde kafir galmazdy. Her kim musulman bolardy. Wa musulman doganlar sinagyň hem manysy galmazdy. Çünki sinagyň biri hem näme musulman doganlar gaýba iman etmek. Gaýba iman etmek. Emma buňa goşmaşa musulman doganlar gidip gelenem bar, ýanky diýişmýärler. Gidip gelen barmy diýenler bara. Hawa gidip gelenem bar. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Isra Mi'raç gijetinde o dünýä gidip geldi. Özünden geçen peygamberler bilen görüşdi. Cehennemilerden bir toporny gördü. Allah Teala'dan ol giýje näme Allah Teala bize peygamberimize ol giýjede 5 wagt namaz farz etdi. Ýagny gidip gelen barmy diýenler üçin hawa gidip gelen bar. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gidip geldi. Eger gidip gelen gerek bolsa. Emma bu şüphä düşüp görenler musulman doganlar buňa qaýıl däl. Olar gidip gelen barmy diýip o ýurtdan bu ýurda gidip gelişýärler, haýal içinde gidip gelen adam bolýarlar.